21 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow öňünden ýazgy edilen video ýüzlenme bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasyna çykyş etdi. 21-27 sentýabr aralygynda BMG-niň New Yorkdaky baş binasyna Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy mejlisi geçirilýär. Mejlisde käbir ýurtlaryň döwlet baş tutanlary öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmeler bilen çykyş etdi. Berdimuhamedow öz çykyşyna global meseleler, şol sany koronavirus pandemiýasyna garşy görüş, Awganystanaky ýagdaýlar dogrusynda söz söýledi. Ol halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy durnukly ösüş maksatnamalaryny, şeýle-de häzirki zaman dünýä tertibiniň kanuny esaslaryny gorap saklamak üçin milli bähbitleriň hemde ileri tutulýan global maksatnamalaryň sağlaşygynyň ähmiýetini üns çekdi. Öz şägini resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmenistanyň prezidenti pandemiýa garşy görüşde halkara jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň ýeterlik däldigini aýtdy. Şol bir wagtda Türkmen prezidenti öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmesini Awganystanaky ýagdaýlara üns çekip buýurdy. Türkmenistanyň ykdysady we insanperwer ýardymlary uğratmagy dowam etdirjekdigini aýtdy. Ol häzirki wagtda Awganystana döredilýän döwlet institutlarynyň ören gowşokdugyny we ýurtdaky ýagdaýlara çemeleşigiň paýhaslylyk we jogapkärçilik talap edýändigini aýtdy. Şeýle-de Berdimuhamedow Awganystanaky ýagdaýlary öýkökineden, gorkulardan we stereotiplerden azat çemeleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Berdimuhamedow Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda 21 sentýabr güni New York wagty bilen öýlen saat 3-de böreklerine çykyş etdi. Bu Aşgabat wagty bilen 21 sentýabrdan 22 sentyabra geçilen gijanyň saat 12-de böreklerine gabat gelýär. Muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki köpçülikliň habar berişleri işleri, şol sany döwlet telewizionýasy, merkezi gazetler we Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Berdimuhamedowyň BMG-niň Baş Assambleýasynyň video çykyşyny Aşgabat wagty bilen 22 sentyabr öýlen saat 4-de henidem çap etmedi. Galibertede Berdimuhamedowyň BMG-niň Baş Assambleýasynda görkezdilen video ýüzlenmesi Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň Türkmen prezidentiniň ýene-de koma düşenligi barada habary ret etmeginiň ýa-da gabat geldi. 21 sentýabrda RIA Novosti RBK ýaly Rus medeniýet serişdeleri media maglumatlaryna salgylanyp Berdimuhamedowyň ýene koma düşenligi barada habarlary Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň ret edýänligi dogrusynda habar berdi. Hasatol günüň birinji ýarymynda käbir Rus media serişdelerine Berdimuhamedowyň ýene koma düşenligi barada maglumatlar peýda boldy. Berdimuhamedowyň dolandyrşy döwründe dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine urulan Türkmenistanyň prezidentiniň saglygynyň yaramazlaşanlygy barada gurrunlar mundan öňem birnäçe gedek peýda boldy. Olary prezidentiň jemgyýetçilik gözünden ýitirim bolmagy sebäp boldy. Hasanyny Berdimuhamedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlaryna birden bir aý töweregi ýyl gözünden ýitirim boldy we bu onuň agyr hastadygy, hatda ölenligi barada gurrunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky Anamdar çeşmesi Türkmen prezidentiniň BMG-niň Baş Assambleýasynda görkezdilen video ýüzlenmesiniň bir hepde töweregi mundan ozal video ýazgy edilendigini aýtdy. Şol bir wagtda ol döwlet telewizionýasynyň Watan habarlary gepleşiginde 16 sentýabrda efire berilen online hökümet ýugnagynyň hem öňünden ýazgy edilendigini aýtdy. Döwlet telewizionýasynyň 16 sentýabrda görkezdilen online hökümet ýugnagyna Berdimuhamedow onuň BMG-da görkezdilen video ýüzlenmesini ýaly egneşikde görmek bolýar. Aşgabatyň çeşme bu iki çäräniň şol bir wagtda video ýazgy edilendigini aýtdy. BMG-niň Baş Assambleýasynyň 21 sentýabrda geçirilen plenar mejlisine başga da birnäçe ýurdun döwlet baş tutanlary, şol handa Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew, Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow hem öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmeler bilen çykyş etdi. Türkmen häkimiýetleri koronavirus aladalarynyň arasynda mekteplerde okuwçylary maskalary we antiseptikleri paýlap başladylar. Şol bir wagtda Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolan bilim işgärleri bu tagallalaryň başdan sowma ýagdaýda diňe hasaba üçin alınıp barylýandygyny, bular üçin Mugallymlardan ene atalardan mejburi pul toplanýandygyny belleýärler. Lewawyň farab etrafynda maskala lukmanlary mekteplere aýlanyp, her iki okuwça bir maska paýlap başladylar. Emma munyň nähil tertipde ýa gezeklesip ulanylmalydygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Mundan başga da okuwçylary COVID-19 garşydygy aýdylyp, 4 tabletka paracetamol we 2 tabletka aspirin mugt paýlanýar diýip faraply Mugallymlaryň biri atlandyrylmasızlyk şerti bilen 22 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol bilim retmiýetleriniň bu çäreler üçin her aý Mugallymlardan we okuwçylaryň ene atalaryndan pul toplanjakdygy barada duýdurandyklaryny hem sözüne goşdy.
Mekteplere 10 litrlik antiseptik klor erginini almak üçin her ay Mugallymlardan 100 manat, okuwçynyň enatasyndan hem 10 manat pul ýygnaljakdygyny aýtdylar. Resmiler dermanhanalarda geçkinsiz däri dermanlary paýlap, hamala koronavirus bilen görüşýän ýaly bolup görünjek bolýarlar. Emma munuň üçin birinji nowbatda virusyň bardygyny, kiselhanalaryň hastalardan kyndygyny, ölümleriň köpelýändigini boýun almaly. Bolmasa bu göz boýukçylykdan başga hiç zat däl dip Parawyň birinji belgili mektebiniň Mugallymlarynyň biri aýtdy. Gepin gerdisine göre ýatlatda koronavirusyň iki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimitleri ýurtda COVID-19 ýolugýanlaryň we ondan ölýänleriň köpelmegi bilen sentýabryň başynda ilki mekteplerdäki okuwlary çäklendiren bolsalar hem aradan bir hepde geçmänkä dolu okuw tertibine dolanypdylar. Bu ağırlıkta faraplı Mugallim yurtdaky dowam edýän ykdysady çökgündiň arasynda durly bahanalar şol sanda koronavirus bilen bagly tutumlaryň hat köpelendigini, netijede zähmet hakynyň diňe üstten bir bölüginiň maskalasynyň sowulgyzy üçin galýandygyny aýtdy. Uzak owalardan gatnaýan Mugallymlaryň ýol harajatlary göz öňünde tutulanda olaryň aýlyklarynyň diňe ujypsyz bölügi maskalasyny eklemäge galýar. Mugallymlaryň esli bölügi iş sagatlaryndan soň beýlik işlerde gazanç etmäge tinenşýarlar. Kärdislerimiň käbiri guruluşlarda işleýär, käbiri hem bazarlarda arabaçy bolup zähmet çekýär. Ulogy bar bolan Mugallymlar Farapdan darganata ýa-da teýda gatnap taksiçilik edýärler dip Faraply Mugallym bellidi. Bu aýdylanlar dogrusynda Lewawyň bilim idaralarynyň goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Azatlyk radiosu ýokurlanýan COVID-19 hadisalarynyň fonunda mekteplerde Mugallymlardan we okuwçylardan virusyň öňüni almaga gönükdirilendigi aýdylan durly bahanalaryň esasynda şol sanda sosial ağırlygy saklamak barada duýduruş berýän nakleykalar satyn almak üçin hem pul toplanýandygy barada habar berip gelýär. Bu ağırlykda 21-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde bütün dünýä pandemiýa bilen baglanyşykly köp türlü töwekkülçilikleri we howplary azaltmak üçin habarlarlygy ýokurlandyrmak we bu işe ýaşlary çekmek atly BMG bilen bilelikdäki maktatnama gol çekmek tabarata geçirildi. Bu barada ýurdun Daşary siýasat idarasy habar berdi. Resmi beýanata görä bu taslama toplumlaryň we adamlary gönükdirilen usullar arkaly adam howpsuzlygynyň üçin edilmegi babyndaky çemeleşmäniň nazarda tutulmagy bilen ýerli derejede döwlet gullukçylarynyň mümkinçilikleriniň pugtlandyrylmagyna, şeýle-de bu ilatly nokatlarda durmuş ykdysady taýdan destin çäreler görmegi meýilnamasynyň amala aşyrylmagyny maksat edinýär. Şol bir wagtda bu taslamanyň nähili tertipde durmusy geçiriljekdigi we any gaýty çäreleri öz içine alýandygy barada jikme-jik maglumat berilmeýär. Çölleşmeye karşı her yıl milyonlarca düýp nahal ekilýän Türkmenistanda agaçlar yeni idegsizlikden guraýar. Şu günler Aşgabadyň häkimiýetleri idegsizlikden guran agaçlary ýa-da olaryň baldaklaryny çapyp Garaşsyzlyk baýramyna taýýarlanýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Habarçymyz şäheriň protokol köçeleriniň urunnaky we seýilgähleriň ýakalarynaky agaçlara iýdigderli ideg edilip suwarylýandygyny we olaryň gök zowlaklary döredendigi aýdýar. Ýöne ol görür gözden daşrakda seýilgähleriň ortalarynda ýol ýakalaryndan sähel uzakda eklen agaçlaryň indi maý aýyndan bäri tas ýekejek edek hem suwarylmandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä bu agaçlaryň saralyp solandygyny we gurandygyny görsek bolýar. Şeýle agaçlar 10 ýyl abadançylyk we Nur Muhammed Andalyp köçeleriniň uğrunda şeýle-de Garaşsyzlyk seýilgähiniň merkezi böleklerinde sanardan kän. Şunlar jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri guran agaçlary düýbünden goparyp aýyrmak ýa-da olaryň baldaklaryny çapmak işlerini güýçlendirdiler diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 22-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bu çäreler Garaşsyzlyk baýramynyň öňü sirasynda häkimiýetleriň şäherdäki şol sanda köçelerdäki we seýilgählerdäki agaçlary tertibe salmak we awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde alınıp barylýar. Türkmenistan öňümüzdäki günlerde halk maslahatynyň
Aşgabatyň mejlisini we 27-nji sentýabrda öz Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar. Bellesek türkmen häkimiýetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyk seneleriniň we geçirilýän halkara çäreleriň öňü sirasynda idegsizlikden guran agaçlary düýbünden goparmak ýa-da olary bölükleýin çapmak işlerini güýçlendirýärler. Olar bu çäreni şäheri awadanlaşdyrmak işleri diýip düşündirýärler. Şol kök salan ýöne idegsizlikden şol sanda susuzlukdan guran agaçlaryň köpçülikleýin ýok edilmege Garaşsyzlyk bayramynyň goşudurnagy içinde esasy üstünliklerinden biri boldy. Häkimiýetler ähli ýerin gök öňsüp oturandygyny görkezmek, agaçlaryň üstün düşürilýändigini, olary ideg edilmeýändigini ýaşyrmak üçin olary düýbünden ýa-da bölükleýin çapyp aýyrýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Aşgabat şäher we Köpetdağ etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistan resmi maglumatlara görä her ýyl milyonlarça bağ nahalyny ekýär we soňky 2 ýyl bäri bu sany iýdigderli ýokarlandyrýar. Ministrler kabinetiniň 12-nji fevralda geçirilen mejlisinde prezident Gurbanuly Berdimuhamedow 2021-nji ýylda Aşgabatda 10 milyon düýp, welaýetlerde 20 milyon düýp nahal ekilmegini tawşyrdy. Geçen ýylyň başynda bu san 10 milyona barabar bolsa, oktýabrda onuň üstüne ýene 15 milyon düýp nahaly goşulypdy. Mundan ozalky ýyllarda ýurt boýunça 3 milyon düýp nahal ekilýärdi. TDH bu kararyň milli tokoy programmasynyň çäginde ýurdu bagy bosanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygyny habar berdi. Emma Türkmenistanda çölleşmäge garşy milyonlap ekilýän we aglaba büdjet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň hasabyna satyn alynýan bağ nahallarynyň idegsizlikden gurama bilen bagly problema indi ençeme ýyl bäri saklanyp galýar. Azatlyk bu barada iýdigderli habar berýär. Şu ýylyň iýulynda Aşgabatda habarçymyz Garaşsyzlyk seýliýähinde ýaşyl meýdançalaryň we gymmatbaha arçalaryň idegsizlikden guraýandygyny aýtdy.